Malum näme üçin okuýanda atlamakdyn da galanokka. Bu aýtjanym aslında adatda sebäbi beynimiz öwrenýän zadymyzy uzak wagtlaýyn ýada almak üçin 3 saata gerek duýýar. Onda malum diňe okumak ýetene okenda. Yok, sebäbi okuyan zadymyz gyska wagtlaýyn aklymyzdan galy. Beynimiz bolsa muny gerekli maglumat hökmüne kabul etýär. Emma sen o maglumaty öz sözleriň bilen, misal meseleler bilen başgasyna öwretsen, onda beynimiz bu maglumat gerekli diýip beynimizin hipokamus bölüğünün üssü bilen uzak wagtlaýyn ýadymyzda saklar. Onda malum muny nädip düzeltip bolar? Mesela bu maglumat okanından sonra özüme soralar sorar ve 5 minut ary kesme we öwrenjek bolan maglumatyny ýokary ses bilen täzeden okar. Dogry. Onda beynimiz allamaly kerekdi. Aslında bu anlamak diýilmeýär. Beynimizin tebiği öwrenmek ýoluny bilmek gerekdir. Inni ýatyk jok däl, düşünjek bolar. Ana indi hakikatdan hem öwrenmene başladyň.